Assalomu alaykum qarindoshlar. 500 darsimizning 7 darsiga xush kelibsiz. Biz oldingi sinf darsimizda shartli jumlaning if statement o'rgangan. Bu qitim shu darsning davomligimiz. Ya'ni bir qator bu selishtirish, comparison, tang, cho'ng, kichik. Biz o vaqt selishtirgan chaqda ikki sonning masalan butun son integer deyli. Ikki sonni selishtirayotganda tirnoqdan ikkini ishlatgan. Bugungi o'rganganimizda mush o'xshash comparisonni xatchilab, chunki bu 500 ga hammasini bunda belgilab bilan ifodalaydi, xat bilan ifodalaydi. Masalan, mushning birinchisi tanglik belgisini siziq EQ degani inglizchadagi equal, tang degan gap. EQ bilan mu ifodalaydi. Masalan, u vaqtda biz mat qo'sh tirnoq qandaq nimaga o'zgaradi desak, cho'ng tirnoq o'zgaradi. Mush diqqat qilgan nuqtalarning birisi. Ya'ni A bilan B tang demakchi, equal. Buni saqlab etib yurgizsak, birinchi sonni kirgizing, birinchi sonni masalan 5 desak, ikkinchi sonni 6 desak, bizniki mana shart jumla qurib ikkisi tang bo'lishi kerak. Shunaqa, tang bo'lganda true, ya'ni to'g'ri bo'ldi, tang bo'lmaganda xato bo'ldi. Hozir men 5 dan 6 ni kirgizdim, soliq ma'lumotni. Bu false chiqishi kerak, chunki bu xato, ikkisi qanda tang emas. Hamda yozgan kodimizda ham shunda tekshiramiz. Yo chiqib bormi, yo'qmi? Birinchi son 6, ikkinchi son 6 bo'lsa, bu true bo'lishi kerak. Chunki 6 ile 6 tang. Hamda ikkinchisi tang emas, shunaqa. Tang emas deganda qandaq? Inglizcha deydi? Not equal deydi. Masalan, mana inglizcha equal degan gap tang degan gap uyg'urchadagi. Hamda ikkinchisi tang emas deganda not equal deydi. Nəhayət asana bu əməliyyatda 500 qını öyrənib alsanlar. Yəni ingilis bilsənlər bək asan. Not equal-ның qısqartılması. NE, not equal. Bunu saxlab, manğussaq. Birinci sanı kirgizəm. Biz qurvagan şərtli cümlədə bu şərt niməni qanaatlandırış kerak? Tang olmaslıq kerak. Tang olmagan çağdılam true, yəni doğru oldu, tang olub qalsa xata olub qaldı. Məsələn, tang qılıb qoyaysam, bu birinci sanı 5, ikinci sanı 5 olsa xata olaş kerak. Çünki biz bəgən şərtini qanaatlandırmadı. False çıxdı. Bunu qanaatlandırış üçün 6'da 1 true çıxdı. Tang emas. Çoxum tang olması kerak deməkçi. Hem de keyingisi nima deganda kichik shunaqa. Kichikni inglizcha deydi desanglar, ma'noda kichik less than deydi. Hammasiga o'xshash dash yoki siziq yoki hyphen deydi inglizcha. LT alamiz. Bu nima degan gap desak, inglizchadagi less than degan gap. Less than degani ma'nodan kichik demekchi. Yani 6 nechadan kichik? 6dan cho'g'an barliq sondan kichik shunaqa. Birinchi sonni 6 hemen 6'dan kirgizdik. Birinchi son 6 devamı bu 7. İkinci son 8. Bu true çıkamdı, false çıkamdı deganda men yerda A, çünkü A birinchi son, B ikinci son. 7 less than, LT'den kichik.
8'den kichik deydi. Şoňa true bulaş gerek. Çünki kichik o 7-8'den. True. Hem tätürine kirgizip sınap bakaýla. Birinji saňga 4, ikinji saňa 1. Bu wagtda false boldy. Çünki 4 1-den gana kichik emas. Çokum bu şertini kanaatlandırış gerek. Kichik ýa-ki taň. Bu ne? Kichik ýa-ki taň ne? LE deydi. Bu nim diýen gep desek? Less than or equal to demekçi. Less than or equal to. Kichik ýa-ki taň diýen gep de inglizce. Many okşaşlam qılay. LE. Bu wagtda bunyň öz şekiliş dairesi çoňrak boldy. Kichik ýa-ki taň diýendigen kichik olsun boldy, taň olsun boldy dedi. Kichik olsumy true gaýtydy, şert kanaatlandy, çoň olsumy ýa-da okşaş true gaýtydy. Bunyň birden-bir tätürisi gaýsy? Kichik ýa-ki taňyňki çoň bolmaslyk gerek. Çoň bolgandylam false boldy demekçi. Bunu saklap ýürgüsek, meselen 8-8. Bu true çykdy. Çünki taň. Kichik ýa-ki taňdyky taňlyk kiçikigi boldy. Beş, 2. Bu false çykdy. Çünki 5 2'den kiçik emas. Çoň. Şunaqo? Şoňa 5 kiçik ýa-ki taň diýen maňa 2'den diýen maňa şertge kanaat bermedi. Şoň bu false çykdy. Çünki 5 2'den çoň. Bunu gaýsy sanlyk maglumat kanaatlandyrdy desek? Çokum birinji san ikinji sandan kiçik bolaş gerek ýa-ki taň bolaş gerek. Meselen 1 2. True. Kanaatlandyryldy demekçi. Keyinki maňa nima? Çoň diýen gep bu. İngilizce çoň nim diýdi? Greater than diýdi. Şoňa bu 500-ningki bir ýaxşy ýeri. Siz eň ahyrda ýokary sewiýege kelgen çagda bäzini siz biz misalan peres kılıp ýyzberseňiz dogry çykyp bolyşy mumkin. Hemmesi hem de ingliz tilini gana kyskartyp bilen bir programma tyly kılıp ýyzyp çykkan. Greater than. Manyňdan ýa-ki bir san ýa-ni bir sanda gana çoň demekçi. Bunu saklap etdim. Birinji san 6, ýani bir sandan çoň bolaşy üçin ganda ikincisi 6'dan kiçik mälim bir san bersek boldy. Şu çykdy. Andan çoň bola alaýdy. Onundan 2 san taň bolup galsyň. Meselen 3 berip galsak false çykdy. Bunundaky kanaatlandyrılan birden-bir şert nima? Çoň çykyş gerek. Birinji san ikinji sandan çoň çykyş gerek. Taň çyksyň bolmaýdy, kiçik çyksyň bolmaýdy. Hem de en ahyrkysy çoň ýa-ki taň demekçi. İngilizce bilseňler peres kıla alaýsızlar. Kiçik ýa-ki taňny LE diýendiken çoň ýa-ki taň nim diýenmiz? GE. Şunaqo? Greater than or equal to. GE. Bu GE'ninki de öz şekilde iliş dairesi GT'ninki karaganda çoň boldy. Çünki çoň ýa-ki taň demekçi. Çoň bolsumy bu şertlik belgi togry ýa-ki true dep gaýtady, hata taň bolsumy true dep gaýtady. Fakat kiçik bolgandylam false dep gaýtady. Şert asasy. Meselen biz 80 many ýürüsek, birinji san 88 deýik. İkinji san 0 desek 88 0'dan gana çoň. Şoňa true dep gaýtady.
Onundan kichik desakchi, kichik deb qaytadi. Nima? False deb qaytadi. Masalan, 0, bir inson 0, ikki inson 88 bo'lib qolsa, false. Chunki mana shu shartlikni qanoatlantirmadi degan gap. Bugungi darsimiz shulargacha. Hozir biz asosan mana shu belgilar, matematikalik belgilar bilan yiziqcha qisqartirilma o'xshash ma'noda qanday ishlatishni o'rganib bo'ldik. Ko'proq mashq qilib